Peygamber Hudaý aleyhisselam aytýar. İşte salatatun uqsimu aleyhinne dip. Üç zat da men gatam içýän şoňa dipdir Peygamber. Üç zat da men gatam içip aytýan. Ondan sonra da bir aytjak kepimma, muňa da mundan gawatdan ýatlaň dipdir. Üç zat da gatam içip aytýan diýe. Bir gatam içip aytýan ady näme? Eger her bir adama şoňa ediyet berilýär. Jamaada şoň abraýyny balap haýny edilýär. Horlanylýar. Oň marahim izzatyny zil saratjak bolýarlar. Eger şol adam sabr etse, şolaň mukabilina gawlyk bilen sabr etse, Allah ta şoň izzatyny artdyrar. Bu Peygamber bir adam sendadi. Ben her wagtki maňa taňa bir yamanlyk etdiýär. Ýüzüňden keptir etýärler. Ýüzüňe kep gurýarlar. Göhelde karynda taňa barahym, ýok, bular edetleri berýärler. Eger şadaşyňa sabr etseň, Allah ta taňa izzat berjek. Ve munna bileli bir adam iki telekeçilik etdiýär, şo Hudaý bilen tarap. Ve la yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi diýerler. Allah tebarek ve taala emdi. Ve la yahiqul makru sayyi. Telekeçilik ne urlýar diýär Allah taala. Ýöne biz hawlyk ýat. Biz alaqan tutturjak bolýatsa. Beýlide ýaşa musulman dogan. Allah tebarek ve taala mehriban. Emma bir adama zulüm bolsa, we şo zulüm edilip duran adam sabr etse, Allah taala şoň izzatyny artdyrjak. Ol adamda eger tawba etmese musulman dogan, setlerse şoňa köketýär şoň. Şu camada görüp duran 5 ay geçer, 6 ay geçer, 7 ay geçer. Şoň ýerde ortawasylyga bar ya. Hatta hadise gelýär, bir adamyň awraýyny kastetese şu wagt heleliň içinde erkekden ana kenna. Şol onuň munyň ýydynden gürrüň edip, birda edip, keptir edip, töhmet edip, birda edip, onuň munyň awraýynyň ýynden kastetse, Allah tebarek we taala Peygamberine aýtdyr. Allah tebarek we taala şol adam öýüne ortawa eder diýmişler. Pes Peygamberiň awalky adam sen ady näme? Talatatun islatba uqsimu aleyhinne meşhur qasam etýän dipdir. Awalky näme? Eger bir adam iki şoňa ediyet berilse, zulm edilse, şoň hakynda barang izzat awraýyn bala paýny jamaada şoň hakynda serkup bolup şoň ýatyrjak bolsa, o da şoňa sabr etse, Allah şoň izzatyny artdyrar dipdir. Wa ikilenjisi näme ki şu biziň bahsimiz? İkilenjisi şey ki bir adam Huda üçin harz etdi. Allahdan çyn berdi. Peygamberimiz qasam etdi şoň Allah artdyrar şoň dipdir. O üçüncüsü näme? Üçüncüsü şey bir adam dilemeklik gaftyny asly özüne gedaý bolýar da. Gedaý etmeýän dursa ondan bunna Allah taala şoň garyplyk gaftyny açar diýär musulmanlar. Onu bir adam ne bolýar? Bir wagan muhtaç bolýar, başyna diýet düşüpdir. Ya şoňa başyr müşkil we wagan dilemese gardalmasa da çärete goňjak. Ona hatyra müşkil ýok musulmanlar. Emma hemen töre bir adam var gedaýyny özüne iş edinipdir. Ondan mına dilemeklik tembil ki şol adam hiç orta bayip vermer. Şayet bezahir bir adla köpede günme oşan garipçilik açacak musulmanda o. Adam şu taydan malak müsaada şey edilmeklikte ihlas gerek. Huda için ondan şu bizim camiamızda hanımadan bolup duran haçlar ki öyle giriyor öyle Huda için bir zat etsen o oğlun yüzünü tiyirme bolýar, qydynyň yüzünü tiyirme bolýar. Sana diýsem şoňa meles haýsy bir hars bolýar. Ya mana şu gatnaşyklarda da näme edilýär? Oňa muňa zat etsin diye. Şular da eger bir hanama adamyda, oğlan uşağımyda, dene anamyda tapşyryp dursak, "Ey, niýetiň dogurla. Huda üçin et." Yani garz etme. Edeňde halk bersin diýip etsen kömelmeýär şo. Garz diýip etsen, soňra bersin diýip etsen, nahaýetden şonu berýär da sana. Edafa gelmesi musulman. Emma Allah Taala razy bolsun diýip şonu bersen, o men hiç şondan zat hantamaçyrym, Huda üçin berýärmi? Soňra hantama fakat. Peygamberimiz qasam edipdir, şu köbelýäsin dipdir musulmanlar. O näçe köbelmeli? O Allah'a iki berjek, bolsa ol öz ýoluna çyýar musulmanlar. Otam şu taýda şunu öz hanam adamynda beter şunu täkid etmek gerek. Ki näme harz edilýär, näme borç edilýär, fakat Allah razy bolsun diýip etmek musulmanlar.